Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Aşgabatda 23-24 sentyabr aralygyna Türkmenistanyň mektep okuwçylarynyň arasyna bilim robotçylygy boýunça bäs teşkil geçilýär diýip Türkmenistan Altyn Asr neşri 16 sentyabrda habar berdi. İnternet çeşmelerini petiklemekde we öz raýatlaryny daşarky dünýäniň onlaýn maglumat giňişçiginden özüňe saklamakda tanalýan Türkmenistanyň paýtagtyna geçilýän robot bäs teşkili Bilim Ministrligi we Birleşen Milletler Guramasynyň çağılar gazançy tarapyndan guramallaşdyrylýar. Bäs teşkilde mektep okuwçylarynyň işläpdirýän robot tassamalaryna baha berilmegine garaşlýar. Döwlet medeniýetine göre Türkmenistan tehnologiýa ulgamyna kiri tassamalarynyň çäklerini öňümüzdäki 5 ýylyň içinde Türkmen paýtagtyna robot önümçiligi boýunça tehnologiýa seýilgähini döretmegi meýilleşdirýär. Türkmen hökümeti ýurdundurly pudoklarynyň şol sany mali ykdysady pudogynyň ýygdyrly görnüşde digitallaşdyrylýanyny gaýtalýar. Iýunyň ahyryna Köpek dagynyň etegine açylan Arkadaw şäheri Türkmen mediýasy tarapyndan akylly şäher adlandyryldy. Ýöne täze şäheriň akylly gurlarynyň anyk alamatlary heniz gümürtük galýar. Döwlet mediýasy täze şäheriň elektrik energiýasy bilen işleýän taksilerini we jemgyýetçilik ulaglaryny öwýär arşa çykarýar. Şäheriň akylly ekosistemasy adlandyrylýany taryflaýar. Buradan hökümetçi Türkmen neşirleri täze şäherde adamy ýüzünden tanayan akıllı kameralaryň ornaşdyrylýanyny habar berdi. Türkmen mediýasyna hususan soňky ýyllarda sanylaşma, digitallaşma adalgylaryny we akylly tehnologiýa konsepsiýalaryna has köp ýykyn edilýän mahaly digital dünýäniň töweregindäki käbir aladalar arasy akylly tehnologiýalary umtylýan dünýäde şahsy durmuşyň elde girmeseligi bilen bagly gozgolýan meseleler Türkmenistanyň köpçülikleriniň habar berişleri işlerine we jemgyýetçiligine giňden ara alınıp maslahatlaşylmaýar. Programmamyzyň nowatdakysan dünýädäki emeli intellekt aljarangylygyny hemde bir emeli aň tüzüminiň bazasyna Türkmenistan syýasat we jemgyýet barasyna bar bolan käbir maglumatlaryň öwüşgünlerini syn edýär. Tehnologiýa dünýä soňky 14 ýylyň dowamyny ýyllarça ýyla barabar açyşlara we oýlap tapyşlara şaýat boldy. Akıllı telefonları bilen tutuş dünýäniň maglumat giňişçigini elimiziň aýatyna sygdyran bolsak virtual giňişlik, hyýaly hakykat, robotika we emeli intellekt ulgamlaryna gazanylýan täze açyşlar we oýlap tapyşlar insan üşüni hakykatdan haýran galdyrýar. Hususan soňky bir ýyl goly wagtyň dowamyny 2022-nji ýylyň noýabr aýyna emeli intellekt pudogyny iş alyp barýan OpenAI Amerikan kompaniýasy tarapyndan ulanylmagy berilen ChatGPT ulgamynyň gysga wagtyň içinde tutuş dünýäde ýüzlerçe million ulanjy bilen tanışmagynyň ideýany emeli intellekt boýunça habarlylyk, sowatlylyk we dogrusy hüşgärlik kompaniýalary global derejede giňerme eýe boldy. Awraly media serişdeleri, halkara ýokary okuwjaýlary, biznes jemgyýetçiligi, syýasat dünýäsi, kanun çykarjylar umuman tas tutuş yer togulugy emeli intellekt bilen bagly meseleleri, oňyn we oňoýsuz tejribeleri gün tertibine getirip başlady. Emeli intellekt adalygy ýaňy ýakynda oýlanyp tapylan termin däl. Ýöne onuň bilen bagly adamzadyň gazanan möhüm sepkidi diňe düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşýän OpenAI kompaniýasynyň ChatGPT ulgamyny dolanşyga girizmeginiň ideýany giň jemgyýetçilik tarapyndan ara alınıp maslahatlaşılıp başlanıldı değilse galat bolmaz. Ýöne akıllı teknologiýalar we emeli intellekt davatynda Xitay kompaniýalarynyň oýlap tapan açyşlary, Xitay häkimetleriniň hususan da COVID-19 pandemiýasy döwründe öz halkyny gözegçilikde saklamak üçin ulanan akıllı gurallary megerem Xitay diýwarlaryndan günmatar tarapy asyp bilmedik bolsa gerek. ChatGPT giň köpçüligi ýetirileninden tehel salym soň milyonlarca ulanıcı tarapyndan peýdalanyldy. Ulgam bary ýogy 5 günüň içinde tutuş dünýäde 5 milyondan gowrak ulanıcı edindi. Bu görkeziji meselem köp sany sosial media saýtlarynyň açylan döwürlerindäki ulanıcı sanlary bilen deňeşdirilende ozal görülüp esidilmedik san boldy. Deňeşdirmek üçin aýdylsa, meselem Instagram 2010-njy ýylda ulanylmaga berilenden soň takminan 2,5 ay töwereg wagtyň dowamynda 1 milyon ulanıjy ýetdi. Facebook 2004-nji ýylda köpçüligi ýetirilenden 10 ay soň 1 milyon ulanıjy edindi. Öňkü ady Twitter bolan X sosial ulgamy 2006-njy ýylda ulanylmaga berilenden soň 2 ýyldan gowrak wagtyň içinde 1 milyon ulanıjy tarapyndan ulanylyp başlandy. Şeýle sanlary bilen deňeşdirilende ChatGPT-niň bary ýogy 5 ýylyň içinde 1 milyondan gowrak ulanıjy toplamagy hakykatdan da ozal görülüp esidilmedik waka boldy. 2023-nji ýylyň ýanwar aýyndaky hasabatlara görä
2 aýdan gowrak wagtyň dowamında ChatGPT'niň ulanyjy sany 100 milyondan aşdy. Soňky hasaplara görä OpenAI.com saýtyna her aýda 1 milliard gezek girilýär. ChatGPT sosial ulgamnal. Biz onu sosial media saytları bilen diňe ulanyjy sanyny deňeşdirmek üçin deň terede goýduk. Köp sanly kesgitlemelerde ChatGPT emeli intellekt bolan hemde insan tebigatyny meňdeş gepleşik diline erk edip bilen chatbox, ýagny gepleşik gutusy hökmüne düşündirilýär. Bu gepleşik gutusy machine learning adlandyrylýan usul bilen özi täze maglumatlary öwrenip özleşdirip bilýär. Gysgaça aýdylany türkmençeler baýsak ChatGPT adam diline gepleýän we ummasyz köp maglumaty eýe bolan maşin. Hünärmenler ChatGPT-ni okudypdyrlar, öwredipdirler, onuň bilen tälim türgünleşip geçipdirler. Bir topar kitapxanalara sığjak ýa-da sığmajak maglumatlar elektron ulgamlara geçirilip ChatGPT ulgamyna ýerleşdirilipdir. Ulgamyň adaty görnüşiniň täze maglumat öpçünçiligi 2021-nji ýylyň sentýabr aýyndan soň kesilipdir. Ýöne şondan ozalky maglumatlary we wakalary ChatGPT-niň emeli aňyny tapmak mümkin. Ulgam türkmen diline gepläp bilmeýär, ýöne bir topar dilde gepleýär, hatda goşgy hekaýe ýazyp bilýär. Ýöne emeli intellekt ulgamyny diňe bir ChatGPT-den, eýsem başga bir topar täze ulgamlar döredilýär. Meselem Google özüniň bart gepleşik kutusyny işe girdi. Windows öz emeli intellektiniň üstüne işleýär. Etem ChatGPT, Siri, Alexa we Google Assistant ýaly ulgamlardan nähili tapawutlanýar. Innovasiyon tehnologiýalar boýunça hünärmenlere görä soňky aýdylanlar esasan akylly enjamny aýry-aýry tapşyryklary ýerine ýetirmäge has okyply. Ýöne ChatGPT bu ulgamlardan insan tebigatyna mahsus ýa-da insan tebigatyna ýakyn gepleşik geçirmek okyplary bilen tapawutlanýar. IT hünärmenlerine görä emeli intellekt özi öwrenip bilýär, täze maglumatlary özleşdirip bilýär. Emeli intellektde aň bar, emeli aň. Ýöne huş ýa-da hakyda barmy? Israilli ýazyjy Yuval Harari ýaňy ýakyna belli meşhur telewizion kanallarynyň birine beren interwýusyny adam oglunyň çağalykdan kämilligi üçin ösüş ýoluny, akyl paýhys tejribesini, onuň ruhuny, ahlak düşünjesini emeli intellektiň ýetip bilmeýän sepkitleri hökmüne sanaýar. İnsanoğlu şatlanýar, begenýär, gynanýar, puşman edýär, arzu edýär, gülýär, aglaýar. Ýöne emeli intellekt şeýle duygulardan mahrum. Emeli intellektiň emeli aňy, adam eli bilen ýasalan aňy, ýagny intellekti bar. Ýöne ol birden, haçanam bolsa bir wagt öz-özü pikirlenip başlasa, öz-özüni dolandyryp başlasa diýen ýaly soraglar ekspertleri oýlandyrýar. Häzir robot önümçiliginde hem mühim sepkit yetildi. Tozan sorculardan tam ýuwjylara, olardan nahar bişirýän ýörite gazanlara çenli dürlü görnüşli robotlar bir ýam insan durmuşuna ornaşyp başlady. Emeli intellektiň insan durmuşuna ornaşyp başlamagy dürlü ýurtlarda kanun çykarjylary emeli intellekt babatynda hukuk binyadynyň esaslandyrylmagy boýunça çağırşlara iterýär. Biz ChatGPT-den Türkmenistandaky siýasat barasyndaky pikir garaýşlaryny soradyk. Ol özüniň şahsy pikir garaýşlarynyň ýa-da ynançlarynyň ýokdugyny aýdyp gürrüňe başlady. Ýöne men özümde 2021-nji ýylyň sentýabrynda bar bolan maglumatlar esasynda size Türkmenistandaky syýasy ýagdaýlar barada maglumat berip bilerin diýip sözüni dowam etdirdi. Türkmenistan özüniň 1991-nji ýylda Sowet Soýuzundan garaşsyzlygyny alaly bäri häkimiýet başynda bolan awtoritar rejimi bilen tanalýar diýip gepleşik gutusy aýtdy. Türkmenistanda möhüm oppozisiýa ýok. Hökümet maglumata el ýeterligi hemde söz azatlygyny çäklendirip mediany berk gözegçilikde saklaýar diýip ol aýdýar. Soňra biz emeli intellekte türkmen diasporalary barasyndaky soraw bilen ýüzlendik. Ençeme ýurtlarda, şol sanda Owganistanda, Eýranda, Türkiýede, Russiýada, Özbekistanda, Gazagystanda, Birleşen Ştatlarda we käbir Ýewropa ýurtlarynda türkmen diasporalaryna duş gelmek mümkin diýip ol aýdýar. Emeli intellektiň ýadyna goýulan maglumatlara görä käbir türkmen diaspora jemgyýetleri nesiller boýy dowam edýär. Käbirler bolsa değişlikde täze diaspora jemgyýetleri bolup durýar. ChatGPT türkmen diasporalary barasynda bir topar maglumat berdi. Ýöne aslynda maglumatyň mukdaryny ilki soraw berilende gepleşigiň başynda öz islegine görä çäklendirip ýa-da belli bir möçürlerde kesitlep bolýar.
Kän halatlarda türkmen diaspora jemgyýetleri Türkmenistanaky ýurtdaşlarynyň hukuklary we syýasy azatlyklary ugruna çykyş edip syýasy aktivizm bilen meşgul bolýarlar. Käbir şahslar özleriniň täze ýurtlaryna üstünlikli telekeçi ýa-da professional adamlar bolýarlar diýip ChatGPT jogap berýär. Emeli intellektiň her aýdana dogry diýip bolmaz. ChatGPT kä halatlarda näme takyk ýa-da ýalňyş ýoýulan maglumatlary berýär. Ýöne bu ýalňyşlary düzeltmegi haýyş etseň olary destine üýtgedýär we ötünç soraýar. Ikinji sapar bir meňdeş sorag berileni maglumatyny gaýtadan gözüni geçirýär we öňkü ýalňyşy gaýtalamaýar. Biz ChatGPT bilen söhbetdeşiň dowamyna Türkmenistan syýasy atmosfera barasyna soragy ikinji gedek ýüzlendik. Ýöne bu sapar gysga we has sada jogap bermegi haýyş etdik. Türkmenistan syýasy atmosfera awtoritarçylyk, çäkli syýasy azatlyklar we möhüm syýasy garşylygyň bolmadygy bilen häsiýetlendirilýär. Ýurt dolandyrşyň ähli ugurlaryna berk gödäwçilik edýän prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan dolandyrylýar we ol ýerde hakyky köp partiýalyk sistemasy ýok diýip gepleşip gutsaýdýar. Şu ýerde ýaýyň içine maglumat üçin bellesek emeli intellekt ulgamynyň maglumat öpkünçiliginiň 2021-nji ýylyň sentýabr aýyna kesilenligi sebäpli ChatGPT Türkmenistana 2022-nji ýylyň martyna täze prezident saýlawlarynyň geçirilendigini bilmeýär. Türkmenistanyň syýasy guruşuwy açaçanlygyň bolmadygy, mediýanyň we raýat jemgyýetiniň çäklendirilmegi hemde prezidentiň güýçlü şahsiýet kultu bilen tapawutlanýar. Ol syýasy azatlyklary we raýat azatlykları babatyny dünýäniň iň ýapyk we iň repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanýar diýip gepleşik gutsaýdýar. Biz has ýeňil, has gyzykly we has güýmenjil jogap berer öýdüp gepleşik tilsimine başga şarak bir sorag bilen ýüzlendik. Türkmenistan syýasy atmosferany mawtumly Pragynyň äheňine, Pragynyň dili bilen düşündir. Gysgarak we düşnüklerak bolmagyny haýyş edýäris. Ol bu soraga goşgy bilen jogap berdi. Ol ingliz tilinde özüniň aýtmagyna görä mawtumly Pragynyň äheňine goşgy ýazdy. Emeli intellektiň ýazan goşgyny türkmen diline şeýleräk terjime etdik. Türkmen topragyna güýç gysymlanýar. Özge pikir orunsyz, kıssa basylýar. Ýeketäk lider we çäksiz häkimiýet çykmagy milteden sesler gysylýar. Ýöne ýeriň astyna pışyrdylar var. Özgürüş we täze seslere teşne. Türkmeniň kalbyna umyt körükýär. Has aýdyn geljegi millet surnukýar. Terjimeken bir jüfine düşmedik bolsa özüňiz onuň ingliz tiline original versiýasyny bu gepleşiň web saýtymyzdaky makala görnüşinden okap bilersiňiz. Soňra biz emeli intellekti, ykdysadyýet, jemgyýet we syýasat nukdaý nazaryndan Türkmenistanyň geljegi barada çaklamalary barada sorag bilen ýüzlendik. Türkmenistanyň ykdysadyýety esasan gaz eksportlaryna garaşly galýar. Onuň geljegi bu garaşlylygy azaltmagy hemde diversifikasiýalaşdyrmagy bagly bolup durýar. Sebäbi global energetika bazarlary durnuksyzdyr. O bu hujulugy we syýasatçylyk ýaly beýlik pudoklary höwetlendirmek üçin ykdysady reformalar zerur bolup biler. Jemgyýet barada aýdylan türkmen jemgyýeti berk gödäwçilik astyna saklanýar. Islenlik özgörüş megerem çäkli syýasy azatlyklar bilen kemnen bolup biler. Ýaş nesiller has köp açaçanlygy we maglumat elýeterligini talap edip biler. Bu ýagda ýuwaş-ýuwaşdan sosial özgörüşe ýol açyp biler. Syýasat barada aýdylan awtoritar dolandyryş aslynda syýasy reformalar mümkinläli ýaly bolup görünýär. Halkara basyşlar belli bir derejede açaçanlygy höwetlendirip biler. Ýöne syýasy giňişlikdäki möhüm özgörüşler uzak wagt mehletini hemde daşarky täsirler talap edip biler diýip emeli intellekt çaklady. Soňra biz söhbetdeşiň ugruny geosyýasy ýagdaýlara tarap ugrukdurdyk. Emeli intellekt Türkmenistanyň töwrüňdäki ýagdaýlara saralanyp ýurdun geosyýasy deňlemelerine goňşy ýurtlaryň möhüm rol oýnaýanyny aýtdy. Geosyýasy täsiri barada aýdylan Türkmenistan garaşlygynyň ilki ýyllaryndan bäri beýtaraplyk syýasatyny alyp barýar. Beýtaraplyk syýasaty ýurdun konstitusiýasyna orun tapýar we bu syýasat sewt çaknyşyklaryna gatnaşylmagynyň öňüni almagy we ähli goňşy döwletler bilen öňet gatnaşyklary saklamagy gönükdirlenir diýip emeli intellekt aýtdy. Ol geosyýasy nukdaý nazardan Türkmenistanyň TV gaz gorlary, ýanygyç eksport ugurlary, howpsuzlyk aladalary, sewda we ykdysady hyzmatdaşlyklary, şeýle halkara gurumlarynyň oýnaýan möhüm roli hemde käbir geosyýasy oýunçylaryň bähbitleri barasyna gurrun berdi. Bu maglumatlar emeli intellektiň aýdan maglumatlary we olaryň agramy, obyektiwligi hemde hakykata laýyklygy elbetde sorag astyna galýar. Häzirki wagtda emeli intellektiň töwrüňdäki jedeller halkara jemgyýetçilik tarapyndan giňden ara alınıp maslahatlaşylýar. Gaýtala baýsa hünärmenlere görä emeli intellekt ulgamlary özlerini okudylýan maglumatlar bilen imitlenýär we şonuň üçin bu ulgamlaryň berýän maglumatlarynyň agramy hemde obyektiwligi häzirlikçe sorag astyna galýar.